Sahip değil ora. Aa. Sen hoşçakalın. Hoş gördüm işte orada da fa işler olmam. Toylar gidip durma. Oy Hudaýa şükür gowmaryň işlerim var. Şükran. Sen hot kasif etmeni tanıyman eden aydım näme aydım. Ferhat Kasimov. Men 2007-nji ýylda ýaşlyk teleýiliminde owa Türkmen wady ýokdy da. Bir aýdymym bardy. Şonda şekilli aýdymlar diýip gepleşik wady ýaşlyk. Şonda bir aýdym bar alma göderlip. Gece ayım feherim sen albayarım. Şol aýdymym bar şu efirde giden soň şuňa köpçülige da baramda. Şeýle adamlar seretişinden ýa şeýle bir nemetişinden salaza tanalyp başlanyp duýdum. Şol aýdymym diýsem ýalňyşma. Amca ikinci soragym. Siz bloggerlary sunga diýişkär diýip hasaplaýarmy? Şo soraw köp kişi berilýär. Ýöne men özümden şoňa bir jogap özüm söz taýinladım, öz şahsy pikirim. Näzeret bloggerçilik diýmek şol uje soňky 5-10 ýyllykda çykanda. Ha. Onuň sungat diýmegen bir men pikirimçe bir zat bir döredip bir adamyň kalbyna, ýüregine, insanyň täsir edip bilýän bolsaň, men şonu sungat hasaplaýan. Meselem bloggerlar bara bir herkili kontentler döredýär. Olaň bir döredýük bolup gitýär men pikirimçe. Bu kontent döretmem anqatla da däl. Şo kontentden bir köpçüligiň söýgüsini gazanmak. Şoň üçin bir öz boluşly sungat diýsem boljak. Mena maňa goýsalar meselem goşardym sungat taraýatyna. Bloggerlary. Men öz pikirim. Olar mazap tipardas mazap. Men şonu aýtdym, sebäbi olar bir kiçiräjik wijaň üstü bilen bir köp adamlara ýüregini orna bilýärler. Şolan bir ulular. Yani islendik zat bilen demekden blogger bolýar, boy bir zat bilen demesen, adamyň ýüregine täsir edip bilsen, sen uje bir zat döretdiň, o şol bir sunga diýişkäri hökmünde mene görýän bloggerlar. Köp sawal beren soragyň üçin näme üçinji soragym sahip däl ora. Aa. Oň bilen fitnäl döredi we siz diýdiňizmi ilk aýdalyp ýa o diýdimi näl döredi bu fit. Gaty gowýardy aýdymlar bir ýardymyza kalbymyzdan çykan şol aýdymlar. Oral bilen dogry maýsam birinji unutup bilmen fitim mada. Men şu unutup bilmen aýdym ýerine ýetirdim. Bu ýöne dogrusyny aýsam başgaçarak, biraz bystyrrak variant ýazdım men olaýdym. Seni unutup bilmen bir çaltyrak temprak. Remix ýa. Hawa, onuň oradan öz jaňatdym men oňa oradan şeýle gatnaşýan bir habarlaşýar, hawa dostlaşýar diýýäri. Onu oradan öýdi habarlaşdy men bilen. Şol aýdym gowja bolup dur, şoňa setir ýazdım diýdi. Joşdyn diýär. Setir ýazdım, şo näl pikir edýän. Menem kanyşna studiýa görüşeldik. Onuň metni varianta geçirildi. Oňam oradan şo tarapyny gowurýan aýdym duýup bilýär. Şol aýdym men halka näl ýetirmeligini ütköş görnemeli var, padaşaty var. Onuň oradan diýişi ýaly, şonu alyp bir ýaňyna diýip medrak variant etdik bolen, real gowja boldy, halkymyzdan bolýar şol. Haýky studiýa ýazyldy Mikaýym Qadyan ýalňyşmasam. O Mikaýym aýdym. Köp sawal şolary hoş gördüm ama ýene bir gedek jaň sawalsyn. Men de muşdaklan aýtjak diýjek baklan mamamja. Muşdaklanma ehahlar afyt ahmanymyzda harakat ýurdumyzda, her biriňizde durmuşyňyzda, işiňizde, okuwňyzda, ulsynyklardy we diýen başgalardan awadan bolsun, ýurdumyz harakat bolsun, janyňyz sag bolsun, diňe toýlugyňlarda görüşelim. Janyňyz sag bolsun, stop.